Birniçe haklar bar, kyýamada barmaly, kyýamatda hak almaly bolýar. Musulman oňa razy bolmaly bolýar. Nägadar haklar bar, Allah kuwwat bersin. Bir gelinler bir biraz mutdet derdiň içinde gezipärler-de. Ýa är ýa gaýyneneden. Bir uzak derdiň içinde ölmese açyljak däler-de. Hiç kimiň-de habary ýok, Alladan başga. Şu öýde şoňa zulum edilip otyda. Şu gelne, ýa şu äre, ýa şu gaýynenäge, ýa baldyza, ýa her gaýsyna bolsun. Hiç kim habary ýok-da. Ogrynça gan aglak geçirip oty, hiç kime-de aýdyp bilmeýär. Ne resmi datgalara aýdyp bilýär, Ne bärki adamlara aýdyp bilýä, şu garşyny içinden ýa gözünden ýaş akdyryp geçirýä birniçe adamlar. E Allaň hikmeti şeýle istäpdir, bir gün hak haka eýesine ýetişmelidä. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda, Magtymguly şan aýdýa, üç-dört dagy wagtym-da geçip barýa. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda, Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Ýöne ýalandan ezýet boş gitmer ahym, garamatyny çekmeli bolar diýipdir. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda, Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Garyp sen aglama, şir dek bolar sen diýip. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Bu tada näme? Ýa her ýerde kefi ýöriýä, ýa hiç kimiň eşitmejegini bilýä. Ne guda aýdyp bilýä, ta aýdyp bilýä, şaýat ene-atasy merhum bolsun. Ýa bir gelin, ýa är, ýa bir zat. Aýdara ýeri ýok. Bilýä-de muň aýdyp biljek ýeri ýokdugyny. Ýadyna düşenak, Allaň gapysyna mydam Ah! diýýärler asmana çykyp duranlygy. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Garyp, sen aglama, şir dek bolar sen. Eý, haky ýanyp duran, aglap durma diýipdir. Şir ýanak bolup hakyňy alarsyň diýipdir. Birniçe hak öz çäresiz kyýamata galmaly. Birniçe hak çäresiz kyýamata galmaly.